Bir ýumrukda milletparazlyk eden rejimiň blogeri Muhammed Mehmedowy öldüren 22 ýaşly Rahman Gaýysyzowa 14 ýyl tutsaglyk berdiler. Gijanyň ýartynda marlawyna çykan milletparaz Muhammed garşylygy 22 ýaşly sportçy Rahmandan alpdy. Ýaşynyň kiçi bolmagyna garamazdan professional urşucu bolan Rahman gijanyň ýartynda öýünde ýatyrka turuzylyp äkidilip, rejim blogeri Muhammediň garşydaşy bolupdy. Muhammed we ýanyndaky ýoldaşlary Rahmana soň derece agyr hapa gepler aýtmak bilen başlanan uruşda bir ýumrugyň badyndan soň gaýdyp gözüni açmady. Türkmenistanda milletparazlyk meselesi ýokardan aşağı gaýdýar. Mysal üçin Guramoçulukly terror toparynyň öňdewarjysy Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdan milletparazlyk söýleri The Guardian metbuatynda şeýle ýer aldy. Türkmenistanyň Bakarly we Kaki etrawy aralygy arasy türkmen, galan ýerler gany arasy bolmadyk Kazak, Gyrgyz, Özbek, Täjik, Pars we Tatar gatançly ýarym türkmenler diýip halk arasynda bilkaslaýyn giňden ýaýradan milletparazlyk siýasaty jemgyýeti şu ýagdaýa getirdi. Muhammed Mehmedow hem şol rejimiň blogeri bolan üçin arkaýynlyk bilen milletparazlygyny edip bilýärdi. Bu wakanyň geň galdyrjy tarapy biziň seçmelerimiziň elde eden maglumatynda türkmenlik dawasyna baş goşan Mehmedowyň özü Pars asylly bolup çykdy. Muňa garamazdan Türkmenistanda öýredilýän milletparazlyk siýasatyda aňsat gural bolup hyzmat berdi. Şol bir wagtyň özünde 22 ýaşly Rahmanyň durmuşyny garanklyga öwürmegi başardy. Kanun bir taraplyny işleýän döwletde gysga wagtyň içinde hiç kili derňew işi geçirilmezden 14 ýyl kesilip, ýene-de bir gezek özleriniň halka garşy dönüklik edýän diklerini suwda edip berdiler.